Salam ildeşler. Men şu wideomy ýene-de Türkiýede, Türkiýe mezarlyklarynda ýatan ildeşlerimiz, ýogalan ildeşlerimiz hakda boljak. Bir ildeşimiz, zenan maşgala, Merjen atly bir watandaşymyz Türkiýe mezarlyklarynda ýatan ildeşlerimize sadaka beripdir. Allah kabul etsin, sag bol Merjen ildeş. Gaty gowy sogap iş etdiň. Ýöne azrak gijä galynan sogap iş bu. Eger biz wagtynda eden bolsak, wagtynda hak-hukuklarymyzy talap eden bolsak, konsullyga ýalak etmän, haramdaga şöhrat diýmeden, watandaşymyzyň arkasynda duran bolsak, watandaşlarymyz bilen el-ele tutup hak-hukuklarymyzy kada-kanun boýunça talap eden bolsak, onda bu ölüler bolman bilerdi. Bu ildeşlerimiz ölmänem bilerdi, aramyzda bolardy. Belki maşgalasynyň arasynda bolardy. Ýöne gynansagam, şu ölen ildeşlerimiziň ölmegine sebäp biziň sessizlik, sessiz galmagymyz, konsula ýalakalyk etmegimiz, aňyrdan gelýän bäş manat üçin özümizi satmagymyz, gorkmagymyz, namart, bigaýrat bolmagymyz şo zatlar sebäp bolup durýar. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň ýedinji maddasynda gös-göni we türkmen dilinde ýazýar, Watana girişem, çykyşam çäklendirilmez diýýär. Onda näme üçin biziň Watana girişimiz üç ýyldan bäri çäklendirilip gelinýär? Ýene-de 2025-e çenli diýýär. 2025-e çenli bir düşüniň, şu ölüler näçe ýylyň içinde öldi? 2025-e çenli adamam galmaýar Türkiýede, türkmen galmaýar diýjek bolýan. Hemmämiz ölüp ýok bolup gidýäs. Şoň üçin entegem gorkmaň, gorkaklygy taşlaň, dogrulary aýtmagam sogapdyr. Dogry zatlary talap etmegem sogapdyr. Diňe ölini zyýarat etmek däl. Dirikä elinden tutmak gaty uly sogapdyr. Düşünmeýäne düşündirmeli. Hak-hukugymyzy talap etmeli. Konsul işgärleri kim? O haramdag kim? Olardan näme üçin gorkýaňyz? Olar bizden gorksun. Ýurt halkyňky, biziňki, şoňa düşüniň.